Sen kim? Nireden? Men Mekan Kakadan. Saçlarım çağın bambini diýdim ya bratok. Hayo, wagtyň geçmegi bilen bambino bolup barýar. Birden islek dörese Türk'te saç ektirmeye. Liman turizmi sana dolu vizanı dokument meselelerini çözüp berýär. Sağ ol kardeşim. Şular ýaly teklibi 34 ýyl bäri garaşýar. Saç ektirmeli dogry aýdýar. Şo ýanky diýen turizmga hökman ýüz tutar kardeşim. Любой вакт. Sağ ol. TikTok bloger bolmaňa kim günäkär? Özüm. Ay bulam näme TikTok? Son watýarlar da. Girmek aňsat, çykmak kyn. Be. Türkmenistanda iň manysyz top 3 TikTok bloger. Özüňdiň aýtmak bolanok. Soraňa garaşyp berdim men köpden bäri. Murik Waynes. Kim o? Ay badyrlay bir gara kömür bir Murik Waynes. Ýakyn günlerde aýdyma da başlady. Yine miksany? Ayo Murik Waynes bar. Maňa näme diýdi bilýän? Şo bir wideosynda TikTok'da. Agam sakalyň çyzýan o şu jaga derine 1 litrlik banka goýup çyzýanmy diýdi. Şu jaga der manysızrak bolýar ýa-ni. По-любому, потому что yarım litrlik bankadır. Ya ýaňşam. Sen mamla. Mamba? Sen dogry aýdýan. Sen çötki gepdiýsen. Yaşa. Teşekkür. Köýnüň çyzyklary ütgep başlapdyr. Täze bir işe başladyňmy? Ay pakar aýynta başlamy. Yani ay herekette de kardeşim. Ne yükleri alýas, getirýäs, ekidýäs, gara herekette. İşleýäs, güçleýäs. Başka da işin var mı? Grant Terry'den başka. Şu wagt birinji işim Grant Terry. Ýokary derejedäki gowy aňarbaşy dereler bilen klaslar, gapçyklar, barsetler, sumkalar bilen ähli dogallamy begendirmek. Şu wagt diňe Grant Terry'ni men maksadym öňe sürmek. Biz her bir 10 günden bir hepdeden täze açylşlar edýäs ütköş kojalar bilen. Täze modeller. Ütköşme bolmalylar ýokman. Her hizek täze modeller çykýardy. Şoňa görä täze modeller alýas. Täze modeller bilen işleýäs. Sebäbi Grant Terry size münasip. Soňky çykan haýsy model? Soňky çykan 2024 model. Şu wagt şu kameralar men arka fonum alýan bolsa, arkamda dur Strauss kojadan bar we Kaymar kojadan bar, krokodil kojadan bar. 2024 modeller. Olaram top 5'e girýän modeller. Klaslar. Ok geçirem
geçirýär. Öňderi satýadyň. Indi bolsa reklama da satýaň. Näçe manatdan reklama? Reklamalar birat kursdaş, klasdaş, garyndaş, daýlar, agalam. Yine şoňa meňdeş. Ha işte diýerler gardaşym. Gidýäs etip berýäs. Göz değmesin. Bar karındaşlarың tile keçe. Hemmesiniň janlary sag bol. Garaz birek bireger arkalaşýas, goluda düşýäs. Olar güllese, nesip bolsa bizem güllärs. TikTok'u näme maksat bilen ýöredýäň? TikTok näme? Men pikirimçe bir üýtgeşikçe gyzyk kılsa bir video düşürsek her bir doganlarymyzyň ýüzünde ýylgyryş döresek biziň işimiziň üstünligi şondan muhadýa. Özüňiz vizda duýýanmy? Arada bir taksa minnim. Öňünde turanyp. Taksa diýeniň küçükmü? Ha? Taksa küçükmü? Yo, taksi maşinna. Ha, taksi. Ha. Taksa minnim. Öňünde turan oglan TikTok'da men videomy görüp gülüp oturan eken. Daha şey diýär, aýşulagam kimem bolsa jan sag. Sonra dogry maýdan duýgulandy. Azazgam bolsa özüm ýyllar duýdum. Ýene nesip bolsa ýene de ýetgeşmeler döredip durars. TikTok'da. Yıldız keselini tutup gördün mü? Yok. Yıldız keselini tutup göremek. Sebebi TikTok'da bize tomaşa edýän ýyleşlerimiz şu yankı 40.000 patpeşik diýdiň, like diýdiň, prosmotorlar diýdiň. Şolan gollaw bilen mollemme. Hemmesiniň jany sag bolsun. Yıldız keselini tutan adamları bilýän mi? Bar olara. Tanaýan. Tanaýanlamamma, tanamaýanlamamma. Näme diýesin gelýär şu adamlara? Şol adamlara aýdasym belýän adam. Nu esasy agzybir bolmaly, sile hormatly bolmaly birek biri. Özüňe ýyldız keselini degirmeli. Sebebi biz olar tomaşa etmesek, biz olar gollamasak, olara hiç ýyly ýyldız keseli degmez gardaşym. Şoň üçin ata-babalarymyzyň aýdan sözi bardyr. İlim günüm bolmasa, aýym günüm dogmasyn. Nakyllamam känmi? Iň halan nakylyň haýsy? TikTok sahypamda goýan nakyllamyň arasynda meniň iň halan nakylym şu wagtky närde bolup beren günüňe arzu edip beren adamlar bardyr. Be. Şeylere. Wajyp soraklaryny da geçeli. Siljereý näçe manat? Aýşo seldirey dogrusyny aýtsak bara özüm düşünmedim. Öňe gidýäm, iza galýam şoňa men bahasyny döwüp
Yankı diýişim ýalak 80 manatdan 80 teňe geldi diýdim-i? Ondan soň ýene onu bir çykaryp aldylar şo badymna. 50 teňe 40 teňe de geldi. Sondan soň bezbis ýitdi. Şu wagtda men göremok, bahasyndan hem habarym ýok. Muht bolandyr. Belki. Türkmen TikTok'unun karolu kim? Men özüm diýsem bir hylyk bolar ha. Näme üçin? Haýadyr kommentariýa bir türlü duzçular köpeler bir tona duz ýylýan bar. Käne duz paýlaýan. Meni gowsara berdi. Birader aýyl saýlady. Birinci Döwran aktyor. Hindistanly. Ha, Krişal uçýar. Şankardat bolýar. Şahrukh Khanyň şagirdi. Ha. Indi Bollywoodda düşüp bolýar. Nerede? Bollywoodda. İkinci Oğaç Malçı. Üçüncü bir oğlancık Badır. Atamın oğlu 77. Nirä gidýän hiç kim bilmeýär. Menem bilemem hatta şo nirä gidýän. Maşina minýär gidýär. Şonu çağırsaňa bileli nire gidýär. Hökman. Indi köpleşiklerinde çağırırız onu. Nesip bolsa. Sağ ol. Nusret'in şäherdi mi sen? Bir kafede steak pişirdim de. Sonra gören bolsaň bıçağı şeýip ýokary zıngdymy? Ýokarda bıçak aýlanyp durdy. Menem paka bıçak düşýänçe marnovka da etdim. Tamam bıçağı alıp başladım. Sonra şo wideony Nusret'em görüpdir. Hemme ýanky şägertlerini çağırıp ýene şulaglan ýaly bıçağı menem zyňy bilemok diýipdirdi. Be. Hawa ýakyn günlerden Nusret geljek diýip şo bıçagyň many öwretmeli ýokalaň. Bizde de näme ýetgeşmeler barda. Talant. Gözlegimesen Türkmenistanda talant öğrenken soňky wagt 2x bolup köpelen. Sağ ol. Talantlar köpersin. Blitz soruklara geçes. Men sorak berýän, sen maksimalne tiz jogap bermeli. Bolýa. Ciao ya da ciao bambino. Ciao. Avalon ya da Camry. Avalon. Avalon ya ciao. Avalon. Bambino. Iň halan miweň haýsy? Miweler hemmesi o ýöne şumat. İki miweň aralygynda galym gardaşym. Pasla wara alamyzda erik o var yani erik. Erik. Men şonu hiç görany. Erik ýeni ýaly bolýanmy? Bak. Şumada şunu içdime. Ön eriği oturan ýaly. Ödem adam erikli eken mi? Ha. Erikli
hemmeler üçün gerekli. Ne kardeşim, tamam. Her günden, her videodan açkın kiçelip var ya da gözün ul olup var ya. Haysı? Açkım kiçelip var ya. Ne için? Sil, moda. Yaşlara yakın bolacak olan. Elbette. İza kalmalı der. TikTok'a video koymaktan başka top 3 eden yanlışlığın. Top 3 eden yanlışlığım. Yanlışlık yok. Hemmesi doğru. Yöne yanlışmayan adamım yok. Получается, sen исключение. Aa. Hiç kaçan yattan çıkarma saçlarını. Böyle. Prosto aytıp geçeyim dedim. Nem üçün köp videongda şo bir eşikte. Ha, 5 minuttur muzikan pererif ver. Müşterinin göreyim abi. Assalamu alaikum baba. Yörgüdeli evneme yaplan. Assalamu alaikum baba. Buna edeli bez kaplan. Assalamu alaikum baba. Yörgüdeli ulama atlan. Baba. Çıkaralı barda diyattan. Assalamu alaikum. Biz Türkmen, hana ait siz kim? Tüylüme keyfim, diyecekler bunu eğitbeydim. Çizak yok bunun berdi bize yok çare. Hiç kim yıkıday birini yıkıday. Çekile, getirin anı çekile. Öğünde oturan babası yıkısırıp. Hana beydip durmalı. Onu kornalı. Yok illen armani. Onlar bolup bilse bezyali. Assalamu alaikum baba. Yörgüdeliğinde mi yaplan? Assalamu alaikum baba. Bu navedeli biz kaplan. Assalamu alaikum baba. Yörgüdeli oğlum atlan. Baba. Çıkaralı barza diyattan. Celil Mendidara ölen Go'u reklam ettiniz. Sizi Go'u bet restoranlara alı gidip Go'u burger ya sushi yedirdi mi? Nesip bolsa yakynna akdar deyip umid edýär. Awa nesip bol yakyn günde arkadar dis umid etýäs. İnşallah. Size şunu yiyip görün anı. Getir anı. Panda burger mi? Yiyip gör anı. Çön net ya Panda burger. Panda burger gowaken sağ olun. Awa oken minnettar. Lezzeti başgaça. Seni arı dışladım ya. Çok adım arı. Ya gözlerin şunk degen. Ya işte atbarını gözü şeyle. Kim bet? Celil mi ya Didar? Конечно, Celil.
İksem. Yo birisini saylamalı. Didar. Celil mi ya Didar? Didar. Celil. Celil mi ya Didar? Didar. Celil. Ya birisini saylamalı. Öz aranızda güleşin lazım. Birisini saylan. Celil mi ya Didar? Celil. Didar. Didar. Münden birine tayanlan yanma. O tayinlan yanam. Aydımın var mı? Aydın var. Şanyam yerine yetir bersen Böyle. ekskluzivni canlı yayında. Şu vakt mı? O. Assalamu alaikum baba. Yer gidelim neme yaplan. Assalamu alaikum Ya bu baba. Didar'ın aydı mı ya? Bu navvedeli bez kaplan. Salam alaikum baba. Yer gidelim ulama atlan. Baba baba. Çıkaralı bardağı diye attan. Şeyler. Didar'ın aydı mı ya? Ay şon aytacağım bundan birini. Öz aydımın aytacak değil mi? Şola mı alaydım ha? Ha, buna mı öz aydımın? Ha. Didar Celil bilen uğurladı. Ha. Olar şonki teke. Ha. Şeyler.